Hormatly watandaşlar! Eşiden deň gelmez, gören göz bilen atly gepleşiklerimiziň tapgyryndan Sapar Bagşyýewiç Yklymow bilen ýedinji gepleşigimize başlaýarys. Sapar aga, studiýa hoş geldiň. Salam Halmyrat, gurgunmyň? Çagalaram gurgunmy? Şükür, alhamdulillah. Özüňiňkilerem gurgunmy ählisi? Onda ýaşuly her sapar bir gepleşiklerimiziň, söhbetdeşligimiziň e, e, dowamynda siziň berýän jogaplaryňyz ýene-de bir topar sorag döredýär. Näme üçin? Sebäp bu zatlar halka ilkinji gezek eşdirilýär. E, bir, bir topar adamda gyzyklanma döredýär, bir topar adamda bilesigelijilik döredýär. Bir topar adam geň galýar bu bolup geçen zatlary. Sebäp bihabar galan halk-da tutuşlygyna diýen ýaly Türkmenistanda. Indi men eger rugsat berseňiz şol geçen gepleşikde siz bir zat aýtdyňyz, we şol e, Orsýetden haryt almak üçin, alyş-çalyş etmek üçin ýa pul geçirmek üçin hökmany şert hökmünde Orsýetde işläp duran o ýa Orsýetde registrasiýadan geçen bir firma bolmaly. Şol firmanam siz Orsýetde açýaňyz. Ilki başdan şol şo taýda bir ýaş oglan işleýär. Soňra ol oglan iş başarmaýar ýa iş köpräk çökder gelýär. Şonuň üçin ol firmany siz öz adyňyza geçirýäňiz. Faktiski şol firma şahsy firma. Şol firmadaky girdeji, çykdajy, pul serişdeleri, haryt-mallar hiç birisine Türkmenistanyň bir köpüklik dahyly ýok. Ol hemmejik Şoň içindäki girdejem, pulam, şol howuzam Sapar Yklymowyň şahsy emlägi bolup dur, ýuridik taýdan. Şuňa garamazdan, siz şol firmanyň üsti bilen, şol firmanyň puly bilen, öz şahsy firmaňyzyň puly bilen Türkmenistana, ana, geçen gepleşikde aýtdyňyz, 600 sany K-semsot, müňlerçe traktor, ol sim diýdi, müňläp tonna turba diýdi. Garaz, adyny agzasaň sogap kän, bi bi wagon däl, sostawlap ýüzlerçe, müňlerçe sostaw ýük her ýyl getirilipdir. Ol hem siziň şahsy firmaňyz getiren zatlary. Ýöne şol zatlary getirip siz döwlete, ýaňky kolhozlara, sowhozlara paýlapsyňyz. Ýöne şol kolhozlar, sowhozlar şo alan harytlary üçin, traktorlary üçin, K-semsotlarymy, ýenemi, ýenemi, turbalarmy, gaz turbamy, simmi, traktormy, hiç birisi üçin siziň firmaňyza pul tölän ýeri ýok. Diýmek, ýuridik taýdan siz şu zatlary olara peşgeş beripdiňiz öz halkyňyza ýa şol sowhozlara. Eger olardan girdeji size gelmedik bolsa, onda diýmek siz peşgeş beripsiňiz. Eger siz satyp peýda görjek bolsaňyz, onda şol kasemsotlary ýa traktorlary müňläp, siz goňşy Özbegistana-da satyp bilerdiňiz, Gyrgyzystana-da ýa Eýrana, Azerbaýjana, tapawudy ýok. Eger siz şony girdeji almak üçin eden bolsaňyz. Ol hem ýok. Dokumentlerde hemmejik zat görkezilişi ýaly Türkmenistana getirilipdir, kolhozlara, sowhozlara paýlanypdyr, ýöne şolaň balansynda, ýagny hasabynda dur. Ýöne şol alnan tehnika üçin hiç ýerde gürrüň edilenak, şol kolhozlar ýa sowhozlar Sapar Yklymowyň hasabatyna pul geçiripdirler. Dogry düşündimmi men şuňa? Şeýleräk Halmyrat baý, umumy şeý neme ýuridik nemede sen hakly. Ýöne biziň nemämizde bir wyždan diýip bir zat bar-da, Halmyrat. Biz buny guramyzda birinjiden-ä rugsatly gurduk. Bizden Açyrsowyň ýanyna baryp, siz pul geçirmäni bize üpjün ediň, bolmasa kärhanalar, zawodlar, fabrikler işläp bilenok. Birje minut. Şu taýda halka düşündiriş bereli. Atçyrtsow diýilýäni Waleriý Georgiç Atçyrtsow, Türkmenistanyň wise-premýeri, parlamentde birinji orunbasar, ikinji orunbasar bolup işlän hem parlamentiň ykdysady komitetiniň işini ýöreden adam. Ýok, şo wagt nemäň orunbasardy, zampreddi. Birinji orunbasar diýip aýdyp. Jogap berýän zampreddi-de. Pul geçenokdy hiç Türkmenistandan Orsýede rasçýotny şot açdylar, oň nemesini gaty çäklendirdiler. Onnoň bir ýol tapmaly. Onnoň kellämizde bardy. Men Paýzy bilen gürleşdik. Şundalak, şundalak etmesek bolanok. Onnoň döwlete çykdyk. Ýaňky Baba Kulyýewiň üsti bilen Baba Kulyýewem bar, Açyrsowam bar. Biz indi şular ýalak, şular ýalak pikirimiz bar. Şo taýda bir firma açyp, pulumyzy şo taýdan töläp, malymyzy almasak başgaça ýagdaý ýok. Ýa-da siz bize ýoluny görkeziň, bankyňyz işlär ýalak ediň diýip öňlerinde sorag goýduk. O soragy çözüp bilemzok diýdiler-de. Çözüp bilmeseňiz onda biz şuny edýäs, bilgiňiz bolsun diýip biz muny rugsatly etdik-de. O firmaň ady Lider OOO Lider diýýär. Ýaňky başlygyny men nemeden diläp aldym, Perýatinskini, Pekkerden, ýaňky Lekpromsürüň başlygyndan bize kömek etmäge bir ynanar ýalak adam gerek. Senem buňa pensiýa bereňok, ýagdaýyna-da seredeňok. Bu garry öň biz bilen urşup ýörenem bolsa biziň dostumyz. Şuny bilýän diýip, ondan ylalaşyp şeýdip aldyk. Oň orunbasaram Kakajan, Kakajan Berdiýew diýenler. O-da bir KGB-niň maýory. Moskwada işsiz gezip ýören. Ony orunbasar edip aldyk. Ýaňky meň bir orunbasarym bardy, Annamuhammet Annageldiýew diýip, şoň dosty şo salgy beripdi-de. Bolýar diýip şony işe aldyk. Soň jaýymyzam Kolpaçnyý pereulok diýýär. Bir türkmen oglan bardy, Mälik Çaryýew öýdýän ady. Bu-da näňki nemäň Muhammet Nazarowyň informatory. KGB-niň başlygy neme orunbasarydy şo wagt, şoň informatory. Biz hemme tarapdan kontrolyň nemesinde, biz bulaň hemmejesinden bilýäs, ýöne bilemizde-de biz ogurlyk edip ýören adam däl, şoň üçin gaty arkaýyndyk. Dogry. Şoň jaýynda Bize jaý berdi, sag bolsun, owo, kireýläp aldyk bir üç-dört sany odasyny. Diýşiň ýalak hususy firma. Biz şo hususy firma teklibem gelýärdi. Ýaňky Orsýetde metallurgiýskiý kombinatlar bar-da, şolary satyn alaly, ine, bizem goşulyşyň diýip, bankdan gelýärdi özem, Umkombankdan. Şoň bir orunbasary bardy, ýaňky neme, Winogradowyň Kuznetsow diýerdiler. Şular ýalak teklip bar, sizi sizi dogumly görýäs. Biz islendik gapyny açyp bilýärdik-dä o döwürlerde. Ýaňky bulaň Abramowiçi, Berezowskisi ýa ene beýlekileri biziň ýanymyzda ýaňky o özbekleriň şu günki Osmanowy Biziň ýanymyzda ýumuş oglandylar şo döwürde. Biz olardan edenlem, güýçlem, etjek zadymyzy bilýän adamlar ýöne biz o zatlara nemämiz ýok, biz döwlet adamsy, biz hususy neme bilen işimiz ýok, sag boluň diýip olaryň nemelerini, tekliplerini üç-dört sapar her ýerden teklip gelýärdi, her dürli. Şu wagtky uly-uly baý bolup ýören orslar bardy indi, içinde şolaram bar indi at agzap neme edip ýörmäýin. Biz şolaň birki sanawy bolup bilýärdik, ýeke birem däl. Gerek bolsa. Ýöne biz öň birinjiden-ä söz berdik ýaňky ýaşululara, şular ýalak. Ikinjidenem biziň Watanymyz oňa hyzmat diýip edildi-de, edilende-de. Soňam bir baý bolma zat diýip olar ýalak bir çarwa adamsynyň pikiri bilmedim. Şu wagtlar bolsa bolardy welin ýöne o wagtlar ýokdy Halmyrat. Dogry ýaşuly. Hiç kellämizde ýokdy, nemämizdenem geçiremzokdyk-da. Şol şu eýforiýa diýilýän döwri-de hemme kişi watana hyzmat etjek, Gaty uly eýforiýa bardy bizde Halmyrat ynanmarsyň şu wagt seredip görýäs ýigit nemeleri bilen ol ýöne gaty sada ekenikde gaty sada. Bolmasa biraz şeýtanrak bolsaň, bu wagt men seni öz sobstweniý samolýodym bilen eýläk-beýläk daşap ýören Sapar bolmaly. Aý sag bol-a ýaşuly. Ýalanam bolsa çyn bolsun biz-ä şu poýuz münübem ýadadyk ýurduň o çetinden bu çetine iki sutkalap ýol geçmeli. Hawa, menem o tokaýyň içinde balyk tutup ýörmezdim Halmyrat aga. Dogry. Hakykatdanam şeýle, ýaňky biz o zatlar bilen sadalygymyzdan bolmagy mümkin ýa türkmenligimizden bolmagy mümkin. Başarmanam durjak däldik. Biz olardan samsygam däldik, akylsyzam däldik ýa başar neme bir ýeteneklem däldik. Biz o zatlary artygy bilen, olaň bir gat üsti bilen edip biljekdik-de. O teklipler kär gelýärdi. Ýeke o däl, ondan başga üýtgeşik-üýtgeşik tekliplerem gelýärdi. Biz ýöne o zatlara hiç üns beremzok. Ýöne ýaňky kolhozlar barada tehnika gelensoň, o ministerstwaň pul alyp alan demesi bolup görnenok-da, demesi dokumentde. Onnoň biz kolhozlara berýäs bolsa, olardan-a pul alyp bilemzok. Sebäbi balans bolmaly-da. Onnoň kolhozlara berýäs. Kolhozlar tölänlik gelýänler bardy aralarynda. Onnoň yzyna goýberýärdik. Zabalansowyý şýot bardyr, şoňa neme ediň, ol wagty gelende onnoň biri hasap soranda jogap berersiňiz. Gerek bolsa puluny berersiňiz. Ýöne şu wagtlykça şeýle dursun, zabalansowyý şýot diýip şýot bar-da. Debitorskiý nemelerde, algy-bergi nemelerde birine bergili bolup galýaňyz-da. Şolar ýalak düzgün bardy. Ondan käbirler bunu ters düşünip gelýänler bardy. Mysal üçin, ýaňky öňki Kaka hlopzawodynyň direktory soň nemede Tejeniň ispolkomy boldy, soňam bir kolhoza başlyk boldy-da. Garly Kararow diýerdiler. Ol bizden ýaşy bir bäş-üç ýaş ullakan. Ýöne gowy, gowy ýaşuly, gowy adam. Men kän işleşdim. Soň buhgalterini iberdi, oňa şeý diýip goýberdik-dä, gerek däl puluňyz, ine şeýle bolmaly diýse, soň özi geldi. Özi geldi, Dänim Sapar diýdi, bir zatdan diýdi, gaty gördüňizmi diýdi. Näme etdiňiz, men düşünmedim diýdi, ine buhgalterimi ibersem pul gerek däl diýipdiňiz diýdi. Onda belki-de nagt isleýänsiňiz diýen ýalagrak edip torbasy bilen gelipdir-de. Dogry. Ýok diýdim, Garly Karaş beýle däl, bu diýdim, torbaň diýdim, git diýdim, çagajyklara diýdim, süýjä ber, neme et diýdim, oňa mätäçlik ýerimiz ýok, ýöne diýdim, ýagdaý şeýleräk diýdim, biz alyp bilemzok. Berdik bolýun diýdim, alyp bilemzok. Paýlaýardyk-da kolhozlara. Hemme kolhozlarda şondan alagrakdyr. Soň ýaňky ýene-de bir zat ýadyma düşýär, şu wagt ýadyma düşüp dukan aýdaýyn, soň gelenok-da deme. Aýdyberiň. Men Istanbuldadym, şo Türkmenistandan çykyp yzyma alynmaýan döwürler. Garly Kararowiç, onnoň ýene-de bir pagtaçy bardy. Maryň Zagatlowkopromyň köne başlygy ady şu wagt Agajan, Agajan öýdýän, ady Agajan bolmaly, familiýasy ýadyma düşenok, ýadyma düşenini aýdaýyn, şol ikisi geldi-de. Aý, bir soraly diýip geldik, Sapar. Ondan öýde bir gün myhman boldular. Şonda şeý diýýärdi-de, Sapar, alkyş okaýandyrlar daýhanlar. Seň traktorlaň diýýär, dört-bäş ýyl diýýär, Ýaňky neme metalom tabşyrybam diýdi, aýlyk berip bilýärdik diýýärdi. Hak gürrüň. Hak gürrüň. Däl şol bir sag bolsun alanym ýa nemedenim şondan eşitdim-de. Galanlaram öz ýanlaryndan minnetdar bolan bardyr welin ýöne şeýleräk ýagdaý. Bu hakykatdyr gitsinler kolhozlara barlasynlar görsünler ýagdaý edil şundalakdyr. Dogry, ol ýüzugra bir tehnikadan başga ol bir ýaňky Nyýazowyň çagalaryna-da bir topar kwartira alnypdyr Moskwada. Bu barada näme aýtmak? Hawa, ýaňky bir gün Baýby ýaşulyň bir şundalak ýumşy bar diýdi. Çagalary Moskwada diýdi, jaýsyzmyşyn. Şulara diýdi, bir kömek edeli seň diýdi, bir bir topar jöhit dostuň bar. Şolardan bir haýyş et diýdi. Bir sanak diýdi, kwartira tapyp bersinler. Gelneje görkezsinler diýdi. Ondan men bir bir sanak işleşýän programmist nemelerimiz bardy, biz şu kompýuter boýunça işleýärdik. Biriniň ady Şneýderman diýýär, şu wagt ýadyma düşýär. Şneýderman. Bu ada Amerikada bir ýerlerde. Käte salamlaşýar käte. Şaýat gerek bolsa ýaňky telefona çykaryp bererin. Ondan şondan haýyş etdik. Olar dogumly oglanlar da o taýdaky neme. Bir gowrak ýerden diýdim, jaý tapyp beriň, ne telefony, ne adresi, gidiň şo gelnejäni tapyň, göwnüne ýarasa bolýa diýse, puly menden ýaňky düzedip beriň, o soň jaň etdiler, bolýa diýdi, ne görkezdik diýdi, birki sany jaý diýdi, o Ony içini remont etmägi, zat etmäli haýyş etdiler diýdi. Bolýa diýdim, onam ediň diýdim, puly menden, maňa soň diýdim, hasaby bildiriň diýdim, men hasaplaşaryn siz bilen diýdim. Hawa, o görgülilerem jaýly etdik. Görgülimi, görgülilämi bilmedim welin, ýöne şeýleräk boldy. Muny diliňe alyp ýörmeli zat däl, Halmyrat, men ýöne soransoň aýdýan, onnoňam özleriniň Huy-häsiýetleriniň nähilekdigini-ä gördüň-dä, biziň maşgalamyz bilen näme edenini. Biziň maşgalamyzyň dogan-garyndaşlarymyzyň, olaryň hiç bir meň bilen dahylly ýeri ýok-da. 16 hojalygyň jaýlaryny konfiskowat etdiler-de. 16 hojalygyň. Köçä zyňdylar. Olar Meň işleýän ýerimde ne meň bir ýeke garyndaşymam işlän däldir. Maňa dahylly ýerem ýokdy, meň ýanyma gelýän adamam ýokdy, ýumuş buýurýan adamam ýokdy. Biziňkiler hersi öz gününi özi görüp ýören adamlardy-da, ýetişen nemeler. Her kes öz öz pudagynda özleri öz et ýaglaryny özleri gowrulýardy-da. Biziň meň ýanymda iş gözläp ýa neme edip ýörer ýalak oňa bäsdeşliklerem ýokdy. Men azar bermedik bolýardy-da olara. Menem biraz siziň maşgala ýagdaýyňyz bilen tanyş daşyndan, hawa, ine bilýän ine Parahat bilen birnäçe ýyl işleşdik ýaňky şol konstitusion reformaň üstünde bärde şol oppozisiýada bolan döwrümizde. Ýa ine Arazmuhammet aga Azatlyk radiosyndady, onsoň beýleki Yklym aga bar, ana meň ýaşytdaşym. Men özüm göni tanyş bolmasamam adamlardan eşiden zadym barda, men siz bilen gaty razylaşýan, men adamlara şu mal görüjilerimizi aýdybiljekdi. Şu mal Türkmenistanyň öň ýeten ministri ýa şo döwür elinde susak bolan adam Moskwadan, Leningraddan, ýetişibildiginden Kiýewdenmi ýa ýene görlähetden özüne jaýdyr kwartira alynanardy. Emma Yklymowlaryň ýekeje-de jaýy ýok şu töwerekde. Men bilýän, bilýän zadymy aýdýan. Näme üçin men şu zatlary sizden soradym Sapar aga? Sebäp men şu taýda halkymyza görkezjek bolýan zadym bir topar adam onyny ol perişde, pygamber derejesinde gördüler ýa görüp ýören ýaşlar hem bar Nyýazowy. Şoň husytlygyny, şoň göripligini, şonuň şuň ýaly bir bir näl ýetimlikden ulalyp şo öz halkyna bir ganym duşman bolanlygyny görkezjek, açyp görkezjek bolýan şu faktlaryň üsti bilen. Siz hany aýdyp otyrsyňyz, oň näme aýalyna, çagalaryna jaý ýokmy diýýär şona. Hemme zat şo döwür üpjündi Moskwada. Sebäp men 90, 91, 92-nji ýyllar başynda şol Moskwa kän gatnadym-da, türkmen esgerleriniň ykbaly bilen, ol Orsýetde, Ukrainada urlup ýörenler bilen, gidip ministr oborona bilen hemmesi bilen duşuşdym. Şonda men bilýän Muza Alekseýewnaň näme kwartiralarynyň Moskwada ýa Leningradda barlygyny. Şo döwür Gulagörden ýaňa Gök Abaýew diýip biziň Türkmenistanymyzyň postpredi bardy, ilçisi Aşgabatda, Moskwada. Şoňam ikimi üç otagly jaýyny Nyýazow alyp öz çagalaryna berdi. Şondan soň sizden ýene-de iki sany kwartira. O ine, ol adamyň adam bolşam şuň ýaly. Ondan soňra siz şu mal aýdyp otyňyz, Yklym filan agyr maşgalasyn, ol öýsüz, öwzarsyz, o traktor bilen düzlediler, siz ony aýdyňyz aga. Ilkinji göz edip ine düzlenen jaýlar siziňki Aşgabatda. Dogry hakykatdan hem şeýle. O näçe-de türmede çüýrep galdy adamlar, yklymçylar. O barada soňra ýene-de eger özüňiz rugsat berseňiz, isleseňiz aýdarsyňyz. Ýöne halkyň bilmegi gerek. Şol adam üçin däl-de, siz halk üçin hyzmat etdiňiz, döwlet üçin. Ine getiren, eden işleriňizi aýdyp otyňyz. Bir ädim çepe, bir ädim saga atuw. Statýaňyz şol. Sebäp siz hem ýalkanyp biljek, hem atylyp biljek. Şul işi öz boýnuňyza gerdeniňe aldyňyz. Aýdyp otyrsyňyz. Şo döwür ine eýforiýa bolup şuny etdik halkymyz, watanymyz üçin. Şwesiýada nähili ýaşap otyrsyňyz men ony bilip otyryn. Elbetde siz şo taýda şol milliardlaryň on prosentini özüň alan bolsaňyz özüňize onda bu günki gün hakykatdan hem biz ikimiz bir prosent. Onda biz Osmanowyňky ýaly samolýot uçardyk ýaşuly. Men ony bilip otyryn. Ýöne şu zatlaryň gadyryny birinjiden-ä bilen hökümet ýa ýolbaşçylar bolmady, ikinjiden halk şu zatlardan bihabar. Şony aýtmagymyz gerek. Goý bilsin gelejek, şu günki nesiller, gelejekkiler. Yklymowlaryň maşgalasynyň näderejede döwlete, watana hyzmat eden. Ol size ol ýarlyk dakdylar, aý ine ogrumyşyn, ýa ýa baş ýolbaşçyňyza ýarlyk dakdylar, milliardermişin. Hany, bir zady subut edip bildilermi? Ýok. Bulaňky diňe töhmet. O wentil işläp duran wentilýatora poh atmak ýaly syçrasyn goý özleri kim ysyrgansa şol etsin diýip edilen zatlar. Emma mähek daş agramy ýeriň aşagynda bolýar, ol ýeriň ýüzüne çykybam duran. Şonuň üçin siziň aýdýan zatlaryňyz biziň geçmişimiz üçin hem, şu günki günümiz üçin hem, gelejekki durmuşymyz üçin örän wajyp. Nämeden başlandyk, nirä geldik, näme üçin beýle boldy? Ine şu taryhy soraglar biziň hemmämiziň öňümizde dur. Siz hem şo taryhy adam, gatnaşan, göni gatnaşan adam, döwletiň 60 prosent nemesini, býudjetini gerdenine çeken adamlardan başga biz kimden interwýu alyp, kimden hakykat eşideli? Bar bolsa gelsin, çyksynlar, ine men Halmyrat Seýit. Isleniginden interwýu aljak. Ýöne özüm çykyp haýyş etjek, eger ýagdaý bar bolsa Nazar Toýlyýewiçden ondan hem hökman derejede aljak. Ol sebäp şo ikinji pudak nebit-gaz ministri bolan adam. Ol näme diýýär? Olam aýtsyn halka aýtjak zatlary bar bolsa. Sag boluň, ine men şuny aýtasym geldi. Dowam ediberiň. Halmyrat, ýaňky bu syýasatyň bir priýomy bar-da, syýasatda. Bu sowet syýasatynda-da şonda-la, ine daşardaky syýasatlarda-da şolar ýaly. Ýaňky palçygy at diýýär-de, zyň diýýär. Ýapyşmasa yzy galar diýýär-de. Şeýlemi? Dogry. Owa, ondan bir jemgyýetde bir jemgyýetiň pikirini döretmek üçin palçygy atýarlar, atdyrýarlar. Bir topar ýaňky žurnalist mok. Men olara bagyşlasynlar meni. Türkmenistanda ýeke žurnalistem ýok. Sebäbi ýeke Türkmenistanda däl, Soýuzda ýok. Ony meň sözüm däl, ýa Pozner diýip bir neme bardyr. Şol aýdýar, MGU diýýär, žurnalistik fakultetde çykyş edipdir-de. Žurnalist taýynlaýan uniwersitetem ýok, fakultetem ýok. Siz bagyşlaň meni diýip, şoň interwýusyny diňläp gör, şony gaty gowy edip aýdýar şu nemesini. Ýok, hakykatdan hem ýok. Bizde hawa diplomlylar bar, diplomy bar. Hem içinde hem daşynda gaty görmediler menden. Sebäbi bu zatlary aýdyp ýörmek biziň işimiz däl, eden adamyň işi däl-de. Ol bir gelşiksiz bolýar. Ýa öwrüp ýören ýalak bolýar, ýa bir zat hantama bolup ýören ýalak bolýar. Biri sorasa aýdyp bilýär. Soramasa men köçä çykyp gygyramda bu ynandyryjylyk derejesi nähilek boljak? Ondan nämä gerek? Sen başga bir zada ymtylmaýan bolsaň, hantama dä bolsaň, bu zatlary gürläp ýa neme edip ýörmek gelşiksiz. Ýaňky Nyýazow baradaky zatlara biz olar ýalak zat elmydama-da bolýandyr. Biz olary dile alyp ýören adamlaram däl. Şoň üçinem biz ynam adam. Şulaň özleri şeýle nämä ýetirmedik bolsalar meňem agzymdan çykmazdy. Biz nemämize gaty berk adam, sandygymyz elmydama abatdyr. Biz sandygy abat adamlar. Şo mertebänem elmydama gorap gezýäs. Ata-babalarymyzam şeýle bolan. Biziň dogan-garyndaşlarymyz şeýle bolan. Men kömek etjek bolsam Oraz Moskwada ýaşap ýör, jaýsyz, kwartirant bolup ýaşaýar-da. Oraz aga. Şoňa jaý alyp berip bererdim men. Ýöne döwletiň nemesinden neme edip edemzok, ýöne döwlet ýolbaşçysy haýyş edenok. O-da bir betbagt adam prezidentiň çagasy ýanynda bolar. Adam bolýan bolsa ýa maşgala bolýan bolsa. Hak gürrüň ýaşuly. Beýlemi? Hak gürrüň. Bu betbagt adam biz kömek edeli diýip edýäs-de. Oň ýagdaýyna düşünip edýäs. Ol ýaňky maşgalaňda maşgala tertibindäki maşgalaň bolmasa, ýagdaýyň nähilek bolýanyny bir akylymyz ýetýän oglanlar-da biz. Ot sen näme öýli işikli borsuň danym, çagalaň bir ýerde, senem bir ýerde, özüňem prezident, halka ýolbaşçylyk edip ýören adam. Biz şo syrlary bildirmejek bolup näme diýilse owo diýäs-de, bolýa, gaýrat edeli. Bulaň ýeke o-da däl ol Nyýazowyň terbiýe görmedik adamdygyny biz gaty bahym bildik. Ol ýöne onda-da döwlet ýolbaşçysy o bolmasa başga biri, başga biri nägilek boljagynam bilemzok. O kakam pahyr daşyn dolan adam bolar diýýärdi-de. Hä, şony aýdasym geldi, ýaňy menem şo Bagşy agaň sözüni getirdim. Daşyn dolasaň adam. Bolar, patyşa diýlen zat elmydama akylly bolup ýören däldir. Daşyn dolasaň hiç kim bilmez, o adam bor diýip. Şeýleräk bir nemämiz bardy biziň, ýaňky ýaşulylaryň öwüt-nesihaty bilen. Muny kakam pahyr Paýzat aýtdy bir gün, bir ýolumyz düşüp bir ýanynda çaý içdik-de Bagşy aga. Hawa, Paýzy nädýäň diýip soraýar-da. Aýdýar, Bagşy aga diýdim. Aý, akylly patyşa aňsat däldir diýýär. Daşyn dolan adam bor. Gaýrat ediň. O kynlygynam bilýär. Men-ä içmek siz goýduňyz diýýär-de, ýedi-sekiz sany içmek. Içmekleri bar. Hemmesi Bagşy agaň içmekleridir. Ýa mende suratlary bar ol eme ahli illeşler bilen otyr diýip atçyrçawa çenli egni türkmen içmekli kellesi telpekli. Hawa şu hemmesi Bagşy agaň içmegi telpegidir ýaňky öýden-ä dörtmi üçmi içmegi bardy ony berdi gidip ondan bazara-da goýberdik Bagşy kaka diýdim bazardan zatdan tapyşdyraýmasa bu içmek tanýanam ýok bilýänem ýok. Ondan o-da boldy beýle ýaňky myhman gelýärdi-de ýaman kän. O myhmanlaram bir agyrlar ýalak bir normalnyý restoranymyzam ýok. Şäheriň restoranlarynda-da demetýäs, ýaňky Otel Aşgabat bardy, baryp gürleşsek. Çemçämiz, wilkamyz alýumin, stakanymyz granýonnyý stakan. Tarelkalarymyzyň käýerlerinde gyrasy uçan nemeleri bar. Şo zatlara neme bolsa biz göz ýumsaňyz hyzmatyndan gaçamzok diýýärler-de, açyk aýdýarlar ýagdaýlaryny. Onnoň öýden ýaňky fužermi, stakanmy, tarelkamy şeýdip daşap bir ýerlerde gurnap, oň üstesine menýu-da berýärdiler. Men nar suwuny içjek, ýaňky käşir suwuny içjek diýip, ol çagalarymyz öýdäki gelin-gyzlar Işdäki gelin-gyzlaram ýaňky dar sakyp, käşiriň suwuny alyp, şeýdip, bir aý, birküç aý bize iş berdi. Ondan soň şu biz oteli gurduk. O Paýzy bilen gürleşip, Paýzy bular bizi işledenok. Sebäbi häli şindi gelýär-de. On adam diýýär, ýüz adam diýýär, ýigrimi adam diýýär, sen iýer-içer ýaly, puluny zadyny gürrüň edýän adamam ýok. Hemmesini sen özüň bir ýerden tapyp, bir ýerden gurnamaly. Ol nirden gelýän, näme edýänler, o zatlar bilen işleri ýok. Göz kädinde aňsat eken, ýaman. Şoň üçin her kim başlyk boljak bolýan bolmaly-da. Diline bitýär-de. Dogry, men habarym bar olaň edip ýören oýun. Ol siziň men bilýän Ýaňky bu halk maslahatlary diýip, tä gaýdýança geçirilen ol bir ýedi-sekiz sany maslahatyň ähli üpjünçiligi siziň boýnuňyza düşüpdir. Hawa, hawa. Hawa, şol şol döwür men şol 91, 91-däki, 90, 91-däki duşuşyklaryndan habarly men biraz. Nirden gelýär diýsem, ana şol Paýzy geldiň ministrliginden gelýär diýdi. Men ýöne siz. Görmänsoň, tanymansoň bilim, ýöne Paýzyň ady geçdi-dä şo taýda. Hawa, ýok, Paýzam näme, özi yrlap ýörmez-ä bir, oglanlaram üýrer-dä. Şo-da, şo-da. Ýok, Paýzyny men gowy bilýän, ol parlamentde bile oturyp işlädi, ol başda deputadam-da. Paýzygeldi. Ýöne bu zatlar diline alyp, neme edilip ýörlen zat däl, ol başda kynçylyk bolýanyny hemme kişem bilýä, bizem ony bir dillerine alsyn diýibem edemzok, ýöne ýumuş üýrülýä, edilýä-de. Biz şu Nyýazowyň ýa beýlekileň bize ýumuş buýrup bitmedik ýeri ýokdur. Ine, öwünýänem bolsam şuny aýdaýyn. Paýzygeldi şu Nyýazowyň şular ýalak elhenç häsiýetiniň bardygyny bilen bolsa, bize-de çala duýduran bolsa, şuny ortadan galdyryň diýse, iki minutiň içinde ýok edýärdi. O wagtlar biz ýumuş buýrulan ýa bitmedik ýumuş ýokdur. Ol ýeke men 5 ýylda ýylda bir 365 gün bar. Men saňa bir 10 günüň 20 günüň gürrüňini berýän-de. O 5 ýylda 365-iň 5-si bar. O hemme günlerem şular ýaly. Ýaňky saňa gürrüň berýänim biz işimiziň iş aralygynda edýän işimiz. Ýaňky öz işimizem bar. Şoň ýöne arasyndan wagt alyp ýöne gidip gelip ýaňky bu zatlary gurnap şeýdip ýene-de öz işiňe dowam edilýän nemeler. Men ýöne bir içinde bir epizod ýadyma düşen men 30 ýyl 40 ýyl geçip barýar o zatlaryň hemmejesi ýadymda-da duranok. Onnoň meň üçin geregem däl men könäni ýatlamany bir gowum görüp ýören adam däl-de. Öňüme seredýän-de elmydama. Ýaşuly bir bagyşlaň ol bir könäni ýatlamak men men ozal bir ýerde aýtdym size şu gepleşikler näme üçin bar. Nesilleriň arasyndaky aragatnaşyk ýitdi ýaşuly. Şol şu mahal indi iki nesil meselem indi şol aýdaly şol Nyýazow ölenden soň bir oppozisiýa herekedem çykdy-da ortada. Onsoň bi ýetişen ýaňky bi dokuz klas bilimlile bar ruhnamaçylar, hawa, tans oýnap ýörerler. Indi bular hiç zatdan bihabar. Olaň ne öz ene-atasy bulara bi ýollary aýtdy ýa öwretdi. Olaram bihabar. Indi şu mal siziň aýdyp oturan ýurduň 99 prosenti üçin gaty geň zat. Geň maglumat, dogrudanam. Şo adam aýtsa geň Halmyrat. Şo adam aýdylanda geň ol ýöne bu aýdylmaly zatlar dälde. Bilýän aýdylmaly ýöne şol boşlugy biz doldurmasak kim doldursyn men görüp otyryn ol töwerekde bir topar şu işleriň asla gyrasynda ýüz ýyldan görünmedik o dili uzynlar eýýäm bi bizi dirilikde gömüp özleriniň döşüni urup özüni gahryman edip görkezip ýörler bu işleň gyrasynda bolmadyk adamlar. Aslyny bilmedik adam. Maňa şol şonuň üçin gerek şu zatlary aýtmak halka. Men Aýdym aga Sapar Yklymowa medal gerek bolup etdi ýa orden gerek boldy. Ýok, ol şo döwrüň ýagdaýy şeýle bir göternikli soýuz dargady, her kişi özüçe öz ykbalyny öz göbegini kesmeli boldy. Sizem watana hyzmat eden adam. Şo eýforiýa diýilýäni şol. Halk össün, il içinden biziň hem çagalarymyz ýaşasyn diýip edilen zad-a ol. Özüňiz ýaşajak bolsaňyz ol ganatly garynja ýaly hany Osmanowdan özbekleň milliarderinden on esse ýokarda oturardyňyz. Özüňiz aýdyp otyrsyňyz. Ýok, mümkinçiligiň Şuňa halkyň düşünmegi gerek. Ýa näme üçin şol Nyýazowyň haram hökümeti bu dört million halkyň ykbalyny beýdip çözdi. Ýene-de şoňa sag bolsun, taňryýalkasyn, ýa atamyz diýip oturan türkmenler bar. Aý-how, öz ataňyza ata diýdiňizmi siz? Indi ol çöp düýbä ata diýer ýaly. Indi meň şu zatlara janym ýanýar. Bagyşlaň weli. Gynanç, gynançly zatlar ýöne gülýäs welin gaty gynançly zat Halmyrat baý. Ýok halk halk ýadygärlik dikjek bolsa hana Paýzygeldi Merediň mazary Türkmenistanda barsynlarda şoňa tagzym edip şoňa taňryýalkasyn aýtsynlar. Şo ýyllar açlykdan çykaran üçin şu günki nesiliň ýaşap ýöreni üçin Şul adamlar gelsinler-de ana yzynda Sapar bagşyşyň neberesi kän Türkmenistanda elini gysyp taňryýalkasyn aýtjak bolsalar. Hany millet? Bilmegi gerek. Bilsin, unudýan bolsa öz işi. Ýöne bilip, hormat goýýan bolsa, olam zeleliň ýarsyndan gaýtmaz. Ebe Halmyrat. Näme üçin adamlaryň eden işini biz aýtmaly däl? O ýykyp barýarlar bular bir topar lžeproroklar. Aý gitsinler alan garalary özleriniňki Halmyrat biz o taýdaky nemeler bilen hiç nemämiz ýok dawamyzam ýok janlary sag başlary dik bolsun işleri rowaç bolsun. Alyp bilýän kanalaryň özüniňki. Biz hiç ne göripçiligimiz bar, ne nemämiz. Biz ýaňky halk duşmany bolup bolmak aňsat däldir Halmyrat. Güne ýatyp halk duşmany bolmaýan däldir. Bir zatlar aňyrsynda bolmalydyr. Ýöne şular dost bolsa bizem duşman bolmaly-da. Şularyň dostlugyny ýaňy demetdik. Ýöne bu käbir zada indi ýaşlar düşünmeli, düşünmesi gerek zatlar bardyr. Halky demoralizowat edýärler-de, ýörite, ony ýörite edilýärler. Ine, garalama kampaniýasy bardyr. Olaryň-a söz haky bar, seňňem söz hakyň ýok-da. Onnoň sen ogry diýse ogry, dogry diýse sen dogry. Onam iki sany pohly žurnalist edip bilýär-de. Içinde ýa daşynda tapawudy ýokdur. Ýaňky olaň elinde uly bolsun, kiçi bolsun bir rupur bar-da. Ýa bir gazet bar ýa diýme. Sen sen derdiňi diňlejek ýa neme etjek adam ýok. Sen köçä çykyp gygyrjak. Ondan bulaň ýeňýän ýerlerem şol öňden bäri gelýän bu KGB-iň priýomy. Ýaňky bizi aýyrmazdan öň alty aý öňünden bu demoralizowat etme prosesine başladylar-da. Biz buny o wagtlar düşünemzokdyk. Soň ondan men Türkiýedekam Oraz aga ýanyma geldi. Oraz aga bilýäňiz, PGU, PGU-nyň adamsy. Tuda durakow ne berut diýýär, orslaryň hemmesi bardyr. Owa bu KGB-çileriň hemmejesiniň KGB-çisi. Ondan bir raskladka edip analiz edýärler. Owa, näme? Sen bir ullakan wezipedäki adamam däl-ä men. Men nalak sekiz-dokuz sany zamministr bar. Olaň sekizsi Mersedes münýär, diňe men bir ýaňky Volvo 840 diýip Volvo neme arabam meň Mersedesimem ýok. Dogry. Ondan näme diýip soraýar-da, ondan ondan owo komu-to mешает. Başga demesi ýok. Owo şo finansowy potogyň nemesinde Biz aýrylmadyk bolsak, ne Türkmenbaşy Türkmenbaşy bolup bilýärdi, ne ýaňky Makarowy Makarow bolup bilýärdi, ýaňky näme diýýär ol bir sany türk iş nemesi bardyr firmasynyň başlygy. Ahmet Çalyk. Ahmet Çalygy, eýleki ýene-de biri bar, adyny tap Aý, menem şol adyny diňe şu Ahmet. Tapançy diýýärmi, topançy diýýärmi? Hawa, sapançymy, ýalançymy bar. Olary bolup bilýärdi. Şolaryň etjek işleriniň on essesini edip bilýän adamlar. Ýa Buýuk firmasy. Ýa Buýuk firmasy, ýa ýene-de bir jöhit bardy neme. Biz olary torbamyza mündürip alyp getirip, suwsuz äkidip suwsuz getirip biljek adamlar. Ne olar gazanjak, şolaň gazanjaklary hemmejesi watanda galmaly. Öz halkymyza. Hawa. Ýene-de bir üç-dört ýyl gaýrat eden bolsalar, öz gurluşyk firmamyzam bolardy, gurluşyklary 100% özümiz ederdik. Zawod, fabriklerimizem özümiz gurardyk. Zadyny adamlary taýynlap ýördük. Şo gurluşyk işlerini aralaryna aryp, şo öwrener ýalak demedik. Ol birden bolmaýan zat däl-de, spesialist taýynlamak üçin wagt gerek. O zatlaryň hemmejesini biz özümiz bilýäs, özümiz edip bilýäs. Şolaň birem ýaňky Ahmet Çalyk dagy biziň ýanymyza geljek bolup kän synanyşýardy. Gapymyza salamzok. Birki sapar ýöne Paýzyň ýanynda şeý demetdi, soň ondan ata neme kim ol biziň dostumyz bardy. Soň posol bolan Milletpromyň ministri. Ýa, bu şu Aşyr Ataýew. Aşyr Ataýew şu meň dostum, çagalykdan bäri tanyşyp ýören oglan. Aşyr Ataýew Gyzylarbadyň körekeni. Men ondan. Gowy oglan, altyn ýaly oglan. Bir gowy görýän, çagalykdan, ýaşlykdan tanyşýas demän. Men doganlarymam tanýandyr, bile işleşen ýerlerim bardyr. Şoň bilen geldi, Paýzyň ýanynda menem otyrdym ýanynda. Şo ýaňky Gap tekstil diýýän näme şoň bilen bir fabrik gurýarlarmy oňa pullaryny tapanoklar da ondan bizden ýa pagta magta pul zat. Neme diýerdiler-dä ony. Soň gidensoňlar Paýzy diýdi, dertlerini özleri çeksin diýdi. Diýdi, öz derdimizi özümize ýetip bulaňky näme diýdi. Soň geler bolun diýdi, gapyňdan salma diýdi. Sag bol diýip, dostuňam bolsa. Şolar ýalak döwür. Hemme kişi ýaňky iýjek, eljek, onnoň bir sowmy nemede kabinet ministrdem ýa minekonomikada bir bir gelin bardy, Çijikowa diýerler, öň Daşoguzyň ikinji obkomyň ikinjisi bolan. Bilýän, bilýän. Ýaňky göwüsli bir daýaw nemeli ýaňky bokurdagy elmydama ýagy içen ýalak sesi neme çykýardy gaty. Şolar dagy bizi dagy ýöne aljyratjak demetjek. Aşaklarynda-da öz kliýentçikleri bar-da. O getirdi, bu getirdi, şolaň puluny töletjek-dä. Eýdip, beýdip. Biz olar ýalak zatlara hiç üns bermezdik, işimiz bilen bolardyk. Sag bol, hawa. Gaty neme ediberse-de, do swidaniýa. Biz kän ol beýle wally-wullular bilen kän demämiz ýok, biz işimiz bilen. Howwa bulaň demesi diňe ýaňky şo nemeden çöreklenmek. Ýaňky şo başga ýerden hem hiç gelýän demesi ýok. Nebte gazdan, nebitden gazdan gelmeli, onnoňam şo biziň sektorymyzdan gelmeliler. Şo ikisini goşaňda respublikanyň 90-95 prosenti bolýar-da. Girdejisi. Girdejisi. Onnoň şol ikisini eline alman Türkmenbaşy Türkmenbaşy bolup bilenok-da. O taýdaky oturanlaňam hiçisiniň, hiçisiniň hiç zady, diňe aýlyklary bilen ýaşap ýören adam bolmaly-da. Şoňa-da Ýewropada-da şeýdip ýaşaýarlar-da, hemme döwlet baştutanam, hökümet baştutanam öz aýlygyna, günlügine kaýyl bolup ýaşap otyr-da. Bular kaýyl däldi. Ha, bular kaýyl däldi, açgöz diýip şonuň üçin aýdýan men. Hawa, ol bu uly wezipedäki oturan adam pul oýnamaly, o taýda ýaňky Paýzy ýalak, Sapar ýalak eýläk-beýläk alyp-satyp, nemedip ýören adam biz olaň ýanynda peşka, hiç zat däl-de. Gözlerine-de görünemzok. Bulary edýärden biz näme üçin edip bilemzok. Şoň üçin bular şo birža diýip bir zat tapdylar-da. Şony orta goýup, şony neme ellerine geçirjek-de. Biz o zatlary düşünýäs. Biz aýrylýançak edip bilmediler. Ony aýrylan soň etdiler-de, netijesini gördüler. Noş bolsun. Başga näme edeýin men? Halmyrat. Gynandyryjy zatlar bolýan ýöne Şo-da. Hakykat şu. Men ýaňky ýalan sözleme ýa neme etme, bunu ulaltma, kiçeltme nemem ýok. Men bolşy ýalak gürläp bilýän adam-da. Taýak iýsemem ýaňky Has ondan agyrragynam neme etsem, biz ýalan sözlemek ogurlyk biz üçin. Edil çagalygymyzdan biziň ata-babamyzdan alnan terbiýeler, terbiýe. Ýalan sözlemek ogurlykdyr. Näme şuny düşünmeýän bolsaňyz düşüniň. Türkmen şuny düşünenok, bilenok. Ýalan ogurlykdyr. Sen biriniň bokurdagyny pagta bilen çalyp elinden malyny aldyňmy ýa-da awtomat tutup aldyňmy ikisi deň. Deň zatlar. Dogry. Sapar, ýaşulylar şu taýda şol ýa şol KGB-şnikler, KGB-niň işgärleri töweregiňizde duran adamlaryň gürrüňini etdiňiz-dä. Şol men Kakajan Berdiýew diýilýäni 92-nji ýyl, 93-nji ýylda ol ýaňky biz oppozisiýa işimize Moskwada başlamyzda şol o ýigidi men Abdy Kulyýewiň öýünde gördüm birki gezek. Şol soňra Abdy aga aýtdy, şol öýümde hemme zat diňlenýän eken diýýär-de bize. Ol öýüniň şo telefon koridordaky duran ýemesine şi näme şitawoý pribor goýulýar. Şo taýda žuçok goýlupdyr, şo näme gürrüň etse, kim bilen etse diňlenýän eken. Näme diýýän. Men diýdim, onda duşman bize geregem däl öz içinde. O, o gelip gidip çykyp dur şol Kakajan Berdiýew diýilýän. Ol ol ýaňky Muhammet Nazarow bar, ony aýtdyň, orunbasary bolan Sapar Seýidow. Hawa. Ine, şol biziň şo taýda taýaklap, yzarlap ýören. Ýogsam ol adamda-da hiç hili ynsap we bir bir mertebe ýok eken. Sebäp oň ejesini Nyýazow it masgarasy edip işinden aýyrdy. Islän ýygnagynda şony taýaklap geçdi. Olam şoň elinde şol KGB-de ýaňky ine oppozisiýany bogup öldürýän adam bolup hyzmat etdi. Ýöne özlerem şo taýda çüýrediler. Ol ýaňky Begmyrat Otuzow, ýaňky men men bilemok ýöne nirä ýitirim boldy bi ýaňky soňraky. Halmyrat, ýaňky bulaň biz Oraz aga bilen bulaň hemme shemalaryny men bir kitap ýazar ýalak bilgim barda. A ýazyň-da bolmasa indikiler ýalňyşmaz ýa. Ýaňky Nazarowa sen seni ýaňky Sapar Seýidiň ýerine goýjak diýip buny şol şoň ýerine taýynlanýan ýigit Muhammet Nazarowyň biziň ýanymyzdan biziň töweregimizden werbowat eden istoçnikleri bar. Meň orunbasarym birinji neme Annageldiýew Muhammet diýen öň çagalykda bile oýnan şkolda bile okanymy näme şo bar onnoň Nail Israfilow diýen naçalnik uprawleniýa planowy. Ol-a gelip aýtdy, Sapar diýdi, meni diýdi werbowat edýärler, ol nädeýin, werbowat etdir diýdim, biz diýdim ogurlyk edip ýören adam däl-de. O-da her gelende neme gelip soran zatlarynam maňa aýdýar, jogap bereninem maňa aýdýar, şeýle oýun oýnaýardyk-da. Onnoň ýene-de bir zamministr bardy. Indi adyny aýtmak Kynragam bolsa aýdaýyn, pagta, pagtany kurirde edýän Sähetmyrat Çaryýew diýýärler. Meň öz ýetişdiren oglanym, özüm ýetişdirdim. Maryň Burgap raýonynyň hlop zawodynyň uçotçygydy. Ýaňky işgärleň nemesini ýazýan, şondan planowy otdele geçirip, oblasa geçirip, soň agroprompererabotka alyp, soňam Kyýat neresse ölensoň şoň ýerine hödür edip öz ýetişdiren adamym men. Kakasynyň etmedik kömeklerini etdim-de men. Doganymam däl, garyndaşymam däl biz kän kadr ýetişdirendir şolar ýaly. Ýene biri bardy, birini nemeden tapyp geldim men. Taşkentde şu aspiranturada okap ýörkäm sataşdym-da. Artykow diýerdiler. Artykow ady ýa Rüstem, Rüstem Artykow. O gowy oglan, oglanlyklary gowy, nemesi ýok ol ýöne täk bir adam berbawat eden ekenler-de. Şo ýanymyzda biziň bize Paýzy bilen bu zatlary gürleşýärdik. Doly bilmesegem şo bilýänje nemelerimizi ýöne bir uly opuryp ýören ogurlygymyz ýok-da biziňem. Ýa döwletiň howpsuzlygam biziň hem howpsuzlygymyz. Biz olara-da neme gorkymyz, ürkimiz ýok. Biziň edaramyzda bäş-alty sanak pensiýa çykan KGB-şnikler bardy, polkownik neme, neme. Men özüm iş aldym. Üç-dört sanagyna. Ine Oraz aga teklip etdi birki sanagyna. Biziň diýdi demämiz, ýaňky köne sabutilniklerimiz Pensiýa çykypdyr welin gaýrat et diýip indi biri naçalnik ahody bir ýaşuly adam, ýene biri transport uprawleniýamyz bardy şoň başlygydy ola başarmady. Otdy otdy edýärdi welin ýöne o KGB-däki işlän ýalak däldi ol bize iş gerekdi. Soň onda ony ösdürdik biz o işden hiç adamyny işden kowamzok ýa powşeniýa iberýärdik-de. Ýa Prezident kabinetine ýene şolar ýalak geldiler. Şonuň üçin o Gopmany köşgüň içi ol alasanlyk adamlardan, alasamsyklardan doly. Ondanam dällänin ýöne gowy adam bolun ýöne hünäri däl-de. Adam hünäri bolmasa öň o transport nemäni gutaran ekeni, diplomy bar demesi bolun ýöne Döwür üýtgeşik, täzeçe pikir etmeseň, ýa döwre aýak uýdurmasaň bolanok-da bu zatlar. Işem günde edilýän zat, 24 sagadyň içinde 24 sagadam iş. Bu ýöräp durmaly. Sebäbi o taýda 40-50 sany fabrik bar. Olar birki million adam. Çörek iýýär. Bulaň bir gününi, bir sagadyny saklap bolanok-a. O zatlara düşünmek gerek. Ony önümçilikde öň ýetişmedik adam bolsa bu zatlara düşünmezem kyn-da. Ondan belalaşyp, ýaňky naçalnik ahosam soň oňarmady. O-da bagyşlaň Sapar aga, Sapar bagşy men çydamok diýip özi özi neme etdi. Aý diýdim, iş ulalýar diýdim, gitdigiçe diýdim, buny diýdim, neme etmeseň, hötdesinden gelmeseň bolanok-da. Ol biz hiç nemelerden çekinemokdyk, o KGB bolsa KGB, KGB-de bir döwletiň bir edarasy. Gaýtam biz üçin gerek, biziň şu edip ýören zatlarymyzyň köpüsine şolar kömek bermeli. Biz sebäbi neme, mysal üçin, biziň informasiýamyz KGB-nyňkydan has möhüm, waž neme, peýdaly-la. Biz Orsýetde baha üýtgejek bolsa bir aý, bir ýarym aý, iki aý öňünden bilýärdik. Şo traktorlar zatlar şo öňünden satyn alýardyk. Ondan Gymmatly maka. Hawa, bize gelýänçä eýýäm bize mugt düşýärdi. Şu Kasym sotlary iki hepdeden soň baha üýtgedi, iki esse, iki bütin ondan dört esse üýtgedi, neme etdi, ýokarlandy. O bize gelýänçä eýýäm ol ýarty bahandanam az neme. Bize o zatlar ine biz informatorlarymyz bar öz Moskwada, o Kremliň içinde, daşynda, şo taýlarda bir hereket bolsa biz öňünden duýýas. Hemmesini bolmasa bir bize ýeterligi bolýar-da bize. Bize ullakan zat gerek däl. Ýaňky puluny haçan çalyşýarlar, bu rasýotny demäni haçan neme edýärler, şo zatlar gerek bize hojalyk üçin neme. Ýöne şony KGB-niň işgärleri etse has professional boljak-da. Ýöne olar ýalak neme bilen işleri ýok. Bular başga zat, bular pikirem başga, ýa maksatlaram başga. Ýa öňünde goýulýan zadaçalaram başga bolmalyda. Şoň üçin biz çekinemzokdyk Halmyrat. Hiç biz gaýtam äbeden jüýbe diýip bizde ýaňky meň gol astymda 120 sany gelin işleýärdi, aýal maşgala. Şolaň bäşisiniň adamsynyň KGB-de işleýänini bilýän-de. Ine, Kabulow bar, Akmyrat Kabulow. Hawa, soň pagran gulluklaryň başlygy boldy. Hawa, hawa. Oňa, onara Akmyradyň özi haýyş edip, gelnejeň bir iş almasaň, maňa gün berenok diýip. O bar, ondan ýene-de bir sany bardy, Galaktionowa diýip bardy, oň adamsy Orlowa diýip biri bardy, oň adamsy KGB-de, özem ýaňky wyşşi sostawlarda. Biz o zatlardan çekinemzokdyk biz, sebäbi bir gizli neme edip bir döwlete ýamanlyk boljak nemede zat edilenokdy-da. Bir opurylyp, topurylyp ýörlen ogurlyk, pogurlygam ýok. Biz o zatlara deme-de beremzokdyk. Oglanlara-da haýyş edýärdik, gaýrat ediň diýýärdik. Hemme kişem ýagdaýa düşünýärdi, ýagdaýa düşüniň diýýärdik. Sebäbi iş edene hakynam berýärdik. Baýragynam berýärdik, sagbolsunam berýärdik. Hemme zady ýaňky hiç kim göwni galyp ýa neme eder ýalak zat däl, özümizem görelidik. Biz almasak olaram alanok-da. Hak gürrüň. Ýöne aşagymyzda ýaňky dümen çöwürýänler bardy. Olaryň birki sanyny tutduk, elinden, ýakasyndan tutduk. Ana, şolar ne KGB bilen göni işleşip ýören adamlar şolar. Onda-da olaryň nemesi şol-da. Biziň adymyzy berip neme diýen eken biri. Ýaňky Biz näme ýumuş buýurýasda, bize buýrulan ýumuşy bizem birine buýurmaly. Şu winzawoda baryp, mäskombinata baryp, ine Sapar Bagşyýew şeý diýdi, ýaňky pylan zat, pylan zat ýükläň diýdi, ýaňky paýzy geldi, pylan zat ýükläň diýdi diýip, maşynlaryny dolduryp dem alyp gidýän ekenler-de. Onda şoförler öz aralarynda gürrüň edýän söz çykýandyr-da. Men şoförüm aýtdy, Sapar diýdi, bagşy deme başlyk bu demäň şoföri şeýle diýýä welin diýdi, bu diýdi, sen habaryň barmy diýdi. Men diýdi, habarym ýokdur öýdüp diýdi, şuny aýdyp bilmän gelip neme etdim welin diýdi, ahyry öň aýdyp bir soraýyn diýdi. Men diýdim, ýok, habarym ýok diýdim. Seň orunbasaryň diýdi nä? Şu Annageldiýew Muhammet. Soň ýene-de biri neme edip ýaňky Çary Gök diýip bir tüjärimiz bardy. Gaty uly tüjär. Ýaňky bir Eýrandanmy bir ýerlerdenmi bir zat alanda walýutny neme Ýa puluny geçirenok diýýär-de, deme. Walýutny otdel. Walýutny otdeldaky gelnem ýaňky Muhammediň Bişaň oýnaşy, oýnaşy. Aha. Näme, orsça näme diýýär, lýubownitsa diýýär. Hawa. Hawa, ýaňky gelnejemiz ala, deme, arz edip gelýärdi welin, özüň goňşym diýýärdik. Maşgala işine gatyşamzok, öz derdimizi özümize ýetdik diýip. Ýaňky birki maşyn diýdi, neme dilet diýdi, berdim diýdi. Ýaňky alýan önüminiň nemesinden soň diýdi, pul diýýär diýdi. Menem çydaman diýdi, ine seň ýanyňa geldim diýdi. Bunu seň adyňdan aýdýarlar diýdi maňa. Men onnoň ikisinem çagyrdym şo wada. Hany diýdim, neme Çary gürrüň ber diýdim bolan zatlary. Gürrüň berdi. Dogrumy diýip soradym ikisindenem. Ýüzleri boz-ýaz. Bir hepde diýdim srok alan zatlaryňyzy getirip beriň. Hemmesini. Soňam arzaňy ýazdaňy git diýdim men diýdim beýle prokurorlaşyp ýa neme etişip ýörüljek däl. Şo diýen günüň ertesi bolnisa girdi. Tä biz çykýan, bizi işden aýyrýançalar gelmedi-de. Şo işden bizi aýrylan güni gelipdirler, ikisem ýaňky süýji paýlaýarlar diýýär ýaňky ministrstwanyň içinde. Ana şol Kakaly oglan, Kakaly, soň ministr Kakaly boldy, ady näme bizden soň bolan ministriň ady? Ay şagal, tüý şagal, ol ýa ministr zat ediler ýaly adam däl, ol ýöne Nyýazowyň adyny taraşyp şo bolmaly-da. Ýa-da şu şu taýynlyklar demedip edilýän zatlar. Şoň orunbasary boldy. Dogry. Aý, o-da, onsoň şol siziň gurup gaýdan zadyňyz ýenem olar bäş-on ýyllap opurdylar, soňam soňuna çykdylar. Şeýdip, hem oba hojalygy çökerdiler. Ol ol oglan hiç iş başarjak oglan däl, öň Goskomstatyň birinji orunbasary boldy. O taýdanam ýaňky işini başarmansoňlar biraz azar berip nemeden soň bolnisa girip, ondan men ýürek agyrdy diýip neme edip, soň ondan bir saý-sebäp bilen öň Minfloppromda otdel trudada işleýärdi. Şondan tanýan-da men. Ondan men seň ýanyňa geçäýsem zat diýip nemeden soň ondan aldyk Paýzy halanokdy. Şonda-da Paýzy menden has synçy bolmaly-da, köpi görenräkdir-de. Sapar diýdi, şul oglanyň men halamok diýýär. Näme edendigini bilemok, bir zatlar syzýandyr-da. Dogry. Emme Sapar bagşy, ýaşuly onda wagtam-a bir çene bardy, bir sagada golaý etdik bu günki gepimi, söhbetdeşligimizi. Indi biraz dynç beräýsek. Bolýa, Halmyrat, bolýa, men şu gürledýän-de günde. Sag bol, Taňry ýalkasyn. Başga näme diýeýin. Adamlaram hezil edip diňlär bu zatlary, goý bilsinler adamlar. Taňry ýalkasyn size şu berýän interwýuňyz. Sowalyňam bolar arasynda diýme. Ýöne senden bir haýyş Halmyrat biz köp adamlaň adyny tutýas. Şolara söz söz berip söz haklary bardyr. Men diňe gowy tarapyndanam erbet tarapyndanam neme edýän adamlam bar. Bir taraply bolmasyn, şolara söz ber. Men senden uly haýyşym. Hawa, meň bilen dost boljak bolsaň, ine şony nebet Halmyrat senden uly haýyş. Sebäbi men men öz görüşimi aýdýan-da, olaň başga tarapdan görýän bolmaklary mümkin, men ýalňyşybam bilerin. Menem adam. Baş üstüne haçan jaň etseler hany meň telefonum açyk dur skaýpda men bar watsapda men bar ýutubda men bar hany. Imo diýdi, näme Viber diýdi, hemmejiginde men bar, Halmyrat Söýün diýip bassalar bar. Ýurduň içinden interwýu bersinler, daşynda bersinler, ýazmaça bersinler, men şolaryň ýazanyny okap bererin. Ýöne her kişi öz adyndan aýtsyn, ene-atasynyň dakylan ady bilen. Ol bize ol KGB-niň oýny gerek däl, ol nikneýmiň aňyrsynda gizlenip ol Ýok, KGB-niň adamlaram nemesden ýemedýän bolsalar Öz adyndan, öz adyndan bersinler. Owo, prezidentine çenli gürleşip biljek hiç nemesi ýok, Halmyrat. Biziň ýüzümiziň utanjak ýeri ýok. Ýaňky ýalan sözläp birine töhmet atjak halymyzam ýok, olar ýalak häsiýetimizem ýok. Şoň üçin şuň açykdygyny bir sen yglan et. Biz Bolar. Damy elýeterli telefon et. Deme, bolýar. Bolýar. Şu gürrüňiňizi diňläp oturanlaram barda. Ana, goý, ine jaň etsinler, biz bar, indi açyk. Maňa jaň etsin, men şolardan interwýu alaýyn. Özem men 26 sagat boş, Halmyrat. 2 sagat ir turýan men. Dogry. Dogry ýaşuly. Onda näme, şu günlükçe onda söhbetdeşligimizi tamamlaly. Bolýar, bolýar. Görüjilerimize-de, diňleýjilerimize-de öýlerine abadançylyk dileg edýäs. Saglykda. Menden her kese salam. Goranma. Saglygyňa hoş wagt. Sag bol. Sag bol.